Aleyküm hormatly vatandaşlar. Sapar ağa salamu aleyküm size de. Wa aleyküm hal. Murad ağa bağımsın. Goğumuzun iyileşler. Şükür. Salamu aleyküm. Buyur. Hal Murad ağa sen hizmetinde ne şuun men. Tüvellem. Sağ olun. Sapar ağa. Ol sizin çok öňünki aydın bilen neden çıkışınız var da bilelikti. Şol hökümet näme üçin ýollar açylana, näme üçin açjak däl, gelecekde düşülatlaryň bolmajagy sebäpleri nämeden diýilen soragy elbetde o taýda jogap berdiňiz. Ýöne şol sizin beren jogabыңyzdan soň adamlar menden sorap başladylar da Halmurada Saparadan haýşet ýa şu mesele täzeden bir dolanyp gelin. Ama şunu bir dolrak düşünüp berseniz o näme üçin beýle bolýar, nähil bolýar. Bir näme bärdediňi şol anark hökümeti eklemek, saklamak üçin ýurdun daşyna çykarylan gulmy diýip soraýar da menden. Hakikatdanam şeýle. Hakikatdanam şu hökümeti eklemek üçin näme diýen gul. Şonu aýdyp bererken ýene bir gezek sapara menen bundan gatdan näme goşmalar saýdym össedim bile. Halmurat ine halkın yarısını 60% öndürücü gücü. Bin aktif çağız nemesin. Önüm öndüren katlağı. Şu katlağın yani halkın 60% 50% diye son o şu katlağın 70-80%. Yani aktif nemesinin şonu 100% edip alanda öndürücü gücü. Şon 70-80%'den ad olmalarla daşında. Yani şolong hemmeti daşında tevabi içinde saklatan olong haracadı var da. Olu yemeli, içmeli, yaşamalı, harcamalı. Olong hizmeti var, nemeti var. Onun önümçülüğüm nol. O hoculuğa düğümden girdi çiziz burada. Onun bunlar yükünü adal diyanda, daşına çıkaranda. Devletin yükünü. Ağda adalya da. Yani tarp edici adalya. Onun için bunları neme bilen daşerik çıkarttılar. Ödüm bu birinci yıl lele. O 4-5 yıl, 5-6 yıl. Yani 10 yılım oldu. 10 yıl başlandır olun şu at bir yöne gittiğiçe ötüp var yani olmalı. Yani daşınla şu at şular için ne oldu? Türkmenistan'a ağaçlık ve pandemiye gelmeden ön olmalı. O şu halk içinde bolanmalı. O. Ve bunun Türkmenistan'a öndürecek mümkünçülüğü yok da. Öndürme mümkünçülüğüm yok. Yerin yağdayına gördük. Suğun yağdayına gördük. O yerden çıktılar. Önümçülüklerim işlep bilen ok, işleden oklar. O tayda da öndürmeyen güç var da yine de. Onların birini yerlerde. Kim işleyen orada, yani bir işleyenin üstüne 20 olup çodayan mı kan diyen. Şu düğüt müde diyen olmalı, her taraftan. Onun adamlar işlemedi, taşlar. Çıkıp bilse taşına çıkar. Taşına çıkanına da hembesini çıkaran okulur. İnsonu burada atları galiya da. Yeni satır galiya kararı. Çağalar galiya. Başkalasın yartı galiya. Şol demede taşını iyi işledip 200-300 milyon adından Türkmenistan'da işleyenlerini şol adamlar 200-300 milyon gidici getiren oklara. Ne şu değil yani deme o hocalığını. Devletin 60% halkın yaşayan yerinin öndüren önümünün 2-3 esnesi. Öyle hiç nemesiz. Yani devlete ağramsız. Nakruz konusu. Onun derdem yok. Kezellete de şu kezellen devletleri. Ölsün şu probleman şu ya işleyen yerindeki demen devletin problemati. İlçhanalar am şolong aladat neden nokta. Ne çünkü ölen neresi gelinin yemesi ala. Yemede sapara anlaştaydı.
Sen gatı doğru bellek geçtin de yani şu yurdun daşını çıkan 70 ötörün Badır Pesinden etmeyen mene pikir ediyen şu işe okuyuplu halkın ya aydeylin bir milletin kimsenin yok daşını işlep verdi. Daşını işlep verirler şu 20 yaş bilen 55 yaşın ağırlığından adamını da O ağramlı şolor. ağram yurdun içine de işleymer sonra. Şular yurdun daşını işlep yurdun içine garır. Birinciden garır en atalarını köme vurdu. İkinciden öz çağalarını köme vurdu. Demek o yurdun içinde galan umumi milletin 20 ötörümçede yok. Yani onun üstüne yani doğru bellek geçti. Olan üstüne şolları boğup şolun elinden kanırıp alıp yiyecek adamlar yani bir polis işgalleri, prokuraturanın işgalleri, mehkemenin işgalleri, ondan yana da bir harbi koşuna marsak olur mu? Öndürücülük bir güçlerle olur değil mi? Boral etmeli vatanı. Peyda öndürücülük yok. Şunun hemmecinin alanda onun yurdun içinde hiç bir zat bir ösmeye mümkünçülük yoktu. Bu karı kurtular bilen pulu uradıran pulu bunlar elinden kalkıp bakalarga matladım. 2 tane doların 2 kursunu ortaya koyup yani şeydi var kazanan zatının püçöge çıkarıyorlar. Ondan her ay yetirinip bilen. Onu işlendi de aylık veren oklara bulur o. Şurada Alıp bilen oklar. o inne yartın almalı diptirler elinden aylıklarını ne yememiş burwan olayan birinin ikipti o da ya 10 gün o da fond açtı şol yeme yetim yesirlere kömek edecek. Vay öyle halkı 4 milyon yetim edip koyan adam en son yetimlere de fond açan öyle. Şu bütçetniklerin pulunu almak için ediliyen oyun o. Atime kırgırlanıptır da para mındığı. Şu halkı yeryüzünün yok edilmek için konulan yürüyüşü genosit siyaseti diye düşünüyorum ben. Başka hiç şey düşünürse yok da. Sen özün köpü gören adam esasen şu iktisadiyet uğruna şu yani bazı iktisadiyeti, bir makroekonomik her zattan başın çıkıyor şunu vurdun da para. Bir düğünü bir prosent bir zat var mı? Şunu öte çıkmaya ya yok mu? Bir halkını da düşünür. Ya ılgap pul kazanmalı. Ta yıkılıp gelen şey mi ya? Hemen situasyonda da boluyam ya bolanak mı? Ona bak. Bulorda bolonok, bolmodrom değil. Ne Dünya Bankam şulardan yani yüzü döndürüptür. O hatawalanok. Tabii statistik adam yok, hiç adam yok. Dünya kadarım berisi boyunlu. O bular indi bir yerden kardal jağım olsa kardın yemesi bakası prosenti 4'e 5'e kıymetli olmalı. Tabii 100% riskli bu devlette. Sana 5% bilen kard veren olsa Türkmenistan'a 25-30 bilen vermeli. Ne yani para pul demen işleyiş nemesi şolar yalak devletin riskli olsa riskini sen tölemeli. O kard verenle de biri yatırım yapanla da bir dat kuronla da hem de adı şu riskini hesaplayıp ediliyordu. O bir volün yönü halmrat gen görmeli dat bizim devlet kuruluşumuz. O kredi gördük de. O yeme tercüme edildiğine neyle kolyanın demeden light diye de o light Coca-Cola light'lar vardır, çilimden light vardır. Yani yengilleştirilen görünüşü. O ansatlaştırılan görünüşü. O da bir adam için kurulanlar, şunun için onlar light edip kurup dururlar. Bizde ne devletimizde hiç kim ünit veren nokta. Devlet kuruluşunu bilen adamım yok olmalı. Dahil Türkmenistan'ın içinde daşında da. Bizim ne bir adamın üstünden vardık ne devlet kurup da şu an. Public tip bir zat vardır. Türkçe bu kamu değil ya. Ne Şvedçe mündühet değil yandır. Türkmen'de şu söylem yok, şu düşünce de yok. Onun devlet kuruluşunun içinde şu grubu yok da. Ne hükümet de hükümet. Onun public demeler var da kurumlar. Şu yok. Hem de ministersiyonunda. Kıyıt kaldılar forması. Yani formal olur mu işler yok olun.
O hemme kişi şolar birdat etmeli, näme etmeli döwlet gurulşunda şo kamu sektörü yok da. Yani public sektörü yok. Onun kanun değil ya da. Yani prokuratura bilen adalet ministerliği ikisi bolanno kanun işlep bilýär dip düşünýärler. Yok. Kanunun işlep bilmesi için altında bol topor strukturlar bolmaly. Gödäwçilik edýän, kontrol edýän, o barlayan, o cemiyeti yetirýän aşağıdan yokurykçen. Şo bolmasa sen o iksanak ministerstwan ýa-da näme organyň bolany bilen işlenok. O diğer o kanunların taslamasını işlep gödüyen. Demokratiya barada gurrun edýärler. Demokratiyada çok aşağına gerekli strukturalar bolmasa demokratiyada işlep bilýänlerdir. Sen ardında nähilek men demokrat boljak döwletiň mehanizmynyň içinde şo zatlar gurulmalydyr, bolmalydyr. O deňetimi barlygy o adaptir edilişi bu topor zatlar bolmaly. Bizim döwlet dememizde şo zatlar yok düýünden. Geňdir. Bunu gündeme çykarýan adamam yok. Gaty geň zat, halmyrat. Entägem ýene de 30 ýyl aýakda durup bilipdir. Durmaly. Bu ýöne ýanky bir mafiyozny strukturan eline berilen ýalak neme de? Ýalaganda berilen ne mafya? Şonala işleýär. Döwlet nemesi yok. Indi daşary nemeler halkara guromoloňam köpsi bu zatlara ýam düşünüp başladylar da. Şoň üçin o kredit beren hakly Türkmen. Hiç tat bermeliler. Ana kıynaşlı yeri halmırat. O biri ilçi olan olup diyor. O biri kontrol olan olup diyor. O yine bir minister diyor. Ne bu neme bir 89. yok 91. 92. yıl şu mesele geldik de. Ne Agraprom Pirrabotka dip bir edara vardı. Şoň içine bir 5-6 ministerstwany goşdular. Inni owu hojaluk ministerligi bilen goşjak bolýarlar da. O hojaluk ministerligi bilen goşoňda owu hojaluk ministerligi orgun upravleniýa, ne şu government diýil ýani, hökümet diýil ýani. Bu Agraprom Pirrabotka bu näme public kamu döwletiňki döwlet şu. Onun bir şunu kanser nedel bolmasa bu işlep bilen ok. Biz orgun upravleni edel biz önümçülük diýilýär. O halk düşünmez diýdi. Ne diýilýän zat ne Türkmeniň demesi. Halk bunu diýdi düşünmez diýdi. Bu diýdi ministerstvo bolsun o hojaluk diýdi. Ýyndanam diýdi pererabotka diýip tözi goşaş bolyn diýdi. Bolar diýip ne yani bizim Türkmen ýaşurlamyň nemeden nemesi bolmasa şu konserni proyektleri, ustavları hemme adam ýazarlam demedilem utwerden ýa-da berildi. Dünyada hareket edýän şular ýa ticaretler köp konserna berýär. Önümçülüğün alsa. Hova bolyn ýöne ýanky döwlet nemesinden şu public nemesi yok. Kamu nemesi yok da. O düşünce de yok, sözüm yok. Söz bolmandan düşünce de bolanok da. Onun döwlet bir adam için urulan döwlet bolýar da. Beýtgaça nemedilerinde ýanky döwletiň bir oýunjak formasy diýen ýalak ýa-da gurçak formasy diýilen ýalak bir döwlet gurulşymyz bar da. Bunu bilýän adam ýok. Men hiç kim bilen şu meselede ýanky oglanlar bilen düýün giýje bir ikaçenni şuň üstüne biraz çekeleştik, pikir alıştık da. O şu içine giydiğiçe hiç zat bilmeýänni orta çykýar da. Öwrendiňçe. Ýöne bu gyýyrşyp, o men döwlet kurjak diýişip allaşyp nemet beren adamlarym ken. Bu zatlara düşünmän, nemet ben
Yemeteceklerken. Yele yanının barın atlar. O da yeme de sapara şu yeme bedenin ne yankı aydeli şu karşıdaş diyecek mi sen olur ya başka zat diyecek mi? O ne mi deyip atlanırında tutup şularda bir dövülür dolanır bir ağaç bir yıllık tecrübem yoktu. Ondan sonra olur ne edip düşünsün? Ya şunu oradan ben okul oturdum. Ya magistrat boldum, näme boldum, alim boldum diýip elinde onu görkezip bilen. Hiç olman teoride bir subut etseli, böyle praktiki işi yok. Halk bilen bilen işleşen yeri yok. Sen kimen kıyar ol, müňläp auditoriýaň öňünde durup adamlar bilen düşünür, şunu çigitler çeýnep agdyna berende ýugdar ýaladygdy da ýugdy bilmede bir topar halçotay. Bular näde düşünürjek? Ellerinde hiç tat yok. Hiç tat absolut yok. Öbür ýüze tutarlyk şularda men programa da görmedim, söhbetdeşligim görmedim. Yok da näde barjak? Ondan näde para dolandyrjak ka döwlet? Biz ýöne gurban bolan bir adamyk akylly bor ýöne şol öňkü ulçulukda ýaşar halk diýip bir zatlar etjek bolmasalar mene başgaça näde düşündirjekmen ýa düşünjekmen bilemem. Halmurat bu döwlet guruluşyny bu arada bilmedim. Mene Türkmen üniversitetlerine zatlaryny ulurýalak dersiň tapagyň badygyna bilemok. O ýöne daşynda da bunu ýörüýte öwrenilýän bir predmetdi. Bu arada spesialist aýry bir spesialistler bolanok, o ýöne ilim öwrenýärdi. Döwlet guruluşlaryny. Onuň da käbir döwletler näme üçin baý, käbir döwletler näme üçin garyp diýilýärdi. Hemme döwlet guruluşundan gelýändir albatta. Bolmady hemme meňdeş dogurna meňdeş adam dogýardy. O da şoň sistemada bolmasa ýa-ni öňe ýokaryk giden okdan aşak gidýä gapdaly diýär-de bir ýerik. Şoň üçin ýa-ni ösen tiz wagtda ösen döwlet guruş sistemalaryny o bizim spesialistlerimizden öwrenmelidir. Yankı baylık hiç sattırın. Dünyanın baylığı yerin aşağında da ulanıp bilmeyen geday olup diyorsunuz. Bu diyemedin. Bu akıl kıtlığından halmurat. Dünyada en gıt zat akıldır, bilgidir. O bilgem dine yankı kanun garantiyeti var yerde yaşap bilyendir. Pulum şunun alak yerde yaşayandır. Hopsuz adalarda yaşayadı. Aklım, pulum. Milletim. O milletim. O akıllı millet. O millet bolup sen Taylan okta doğulayan şu tayda gidecek. Yani akıl kaçıyandır. Ne betbağçılığın yemesi diktatörden niyeler yok. Hemmemizden özümüzde düşünce de yok. Onu boynumuza almalı. Yani çoğu da atlam üstünde işlemeli. Bu yeke bizde değil, yani o Afganistan'daki iyileşlemeden betbağçılığı şundandır. İran'daki, Irak'taki, Suriye'dakilara ne şuraya düşünce neme bolman cemiyetin gözü birden neme bolup gidiyen zat yoktur. Ne gen zattır, onun bu zatları öwrenýän adamlar bar eken ne? Halkın ýagdaýyny bir o Afganlı iyileşimden gurunde şolýanda ýygy-ýygydan onun bir zady dilinden gaçyrdy. O Afganlı diýe özöklüň diýe öz demeler bar diýe wekillerim bar, döwletde de nemeler bar, ýolbaşçylarym ýa Türkmende ýok diýe de. O Türkmenin sany 3 milyondan 4 milyondan geçen diýe. Onun şol sebäplerini araşdyrýardy. Onun diýdi bir neme gözüme ilen zat diýdi. Türkmenlere pasport berýärler-de. Pasportynda
Yomut teke o Selçuklu näme dip tirelerini ýadyarlar diye pasportuna. O. Bu topor tire diye başka bir millette de ýadylan ok diye de. Eýlekde özbek bolsa özbek, hazary bolsa hazar dikki diye de puştun bolsa puştun. Türkmeninkide o ertari Yomut teke o Yemreli Adamın izini koşmaça ýadylar. o milletinin beregine şol milletin kaptalyna. Bunu näme üçin edilýän? Şu Türkmenistanyň kömegi bilen edilýän bolmaly şo taýda şoda. O da şo Kıban nemeti bilen başka nemeti kanal ýok da. Halka beýle gatnaşyp owan bilen nemet gören ok da. Şu bölük halky bölüp saklamak üçin edilýän zatlar da. Yani pasportunu alan adam soğudi bu nemeti yetmeyen olsa aytam hedli demediyendir. Bu neyandır? Yine bana ertar değildiler. Yani Tarık değildiler. Yo var o zatlarını ben gördüm hep şol o ansana ullu etemde de gelip o. Var. İki Türkmen o. Familyası yoktu, tiresi var da iýin adam. Mesela ben pasportuna vardır deyip ben oýlunum. Yo bilmedim ben ödüm barlap ya demedik bilemok. Olun ýöne şolary alak gurrun geçti. Boş yerine aýdýan däldir. Sapara. Benim bir tema var. Ursat bersen ben şoňa geçeýin häzir. Ýema düýnüne watandaşymyz Zahan Yemen başlawy Saadat Ereşova dünýäden ýok da 38 ýaşaryň içinde 1983-nji ýyl bolan denan özü dänewden. Şol çağatyny goýup bäri gadynja gelipdir. Mundan 2 aý bolan şol emeden rak keseliniň ýok boljagyny eýýän doktorlar aýdypdyrlar. Şu ýok bolmakam, ölmäkam watanma dolan baran çağılymyň arasyna diýip. Konsulta barıp arada ýazypdyr, ýetipdir. Olara mene bizde 5500'den gowrak adam şol agyr hassy kes tapkasy bilen ogutudy. Sen bir nowat atak uğradyp bilen diýipdir de şol Murat diýen ýani. Onu eger ýok bir nowat bezoşur gitjek bolsam $3000 ber, o merk biz seni uğradyp diýip. Olam aýdypdyr men şu günde işde ýatyn şu kesel bilen näçe wagtlar kesel bolsa dermanyma ýetanak diýipdir. Dogan arnaşy dost ýaryp kömek edýän bolmaly. Ýalnysmasam şo denan marda soň Facebook'ta da ýaýradyldy şoňa kömek ediňine şolary ýan agyr ýagdaý bardy. Ýakyn wagtda. Inni şol benne ýok boldy. Mana akşamlyk jaň edip aýtdylar Harmuradagy ertiza aýlanjak boly şoň ene şoň jaýlama adam ýok diýdi erkek göbekli. Töwregiň näçe iki ýeke garnaşymy, tanyşymy, daşgyra garnaşymy ýa gaýyn taraplaryndan bolan denallamy. Emmesi den kişi gerek de otaýdy jaýlama. Awradmagy ýa jaýlama. Janaza durmagy. Şolar ýok bir kömek edäýsen gaýrat edin. Men bolýa o barada hiç şey bilmeýän, näçe biz ýok diýmeli. Hemmemiz bir millet bir adam. Hemmemiň barjak ýolumyzam ýerimizem şu. Onu men aýtdym, maňa diýdim, ýöne bir tutaryklat uğrat diýdim. Bolýa doktoruň kagyzy bar, suratyna uğradym. Ne uğratdyr goýdy, kemineden haýyş etdim. Onu goýduk şunu boly. Iýje biziň wagtymyz bilen owanlarda goýduk da saparagyň. 9-10 bolýar. Bir sagat geçmäke eýýäm şonu ilçhanadan jaň edip şonuň aýrysynlar diýip oda köze düşüpdirler. Näme şo Muradyň ady tutulýarmy şo taýda. O denan öllü o barada gurrun ýok hiç kim. To sapara her zat görjek kan sapara. O şu döwletde ýazyp bir maşinli piçigi katda da eýýäm hemme şol telewizionyny, radiosyny gaýdyr. Ne tesadüf edip durar. O taýda bizim 38 ýaşly juwan denanmyz ýok. O barada gurrun ýok. Näme üçin şoň ölönligi aýdylypdyr, näme üçin şoň pul bilenligi aýdylypdyr, hana o Harmurat bilen Saparak beýniň saýtyna goýupdyr. Nämedeni aýrysynlar diýip
Gece men üstümde oşa getdiler, gece yarına çelli, can edýärler. Bir adamyň adyny berýärler. Jahan Allah kuly wa diýär. Men şoň ýakyn daşynlarynasy diýär, gaýyn taraplary bar diýär. Şoň fiilin aýryň diýip babadyr ýemesen ýemän dedi. Maňa jan etdi, şolary ýaly o aýrysynlar diýip aýdýarlar diýip. Men dedim, şol jahan näýli? Maňa jan etsin ýüzüni açyp, çykyş etsin men şoň garynmasy. Men İslam akşa barada dünýäni bilmegine. Ayrım dipdim, aýtsyn men onuň soň ýüzi gözü familiýasy bilen halka çykary, ondan soňra men aýraýmagym mümkin, onuň näde esjekkä diýip. Bir seredin diýdim. Müňlerçe watandaşymy ýyzy arasynda hep meni doga okawatdy görgüler. Bularym şu Gurban boldan gorkup öýülsüne çykyp bilen aklar. Ine biziň bet bagçylygymyz, ine türkmeniň tragediýasy ýerde para. Şol Murat diýilýän men onu tanıdığım halkı. Murat diýilýän bilen tapara. Men asan şol ýanky Ömürzok Umar Kulov tutullar, şol emme tutulan atdy şol emme akidilen, Aşgabatda akidilenni. Şonu kimin akidenligi barada maňa Kanadadan şol Muhammed Düýeci jan edip habar berdi. Murat diýdi, şonu diýdi, Ugradan adam konsullukda oty adam Murat ine de telefonu diýdi. Belki sen jan edip diýdi, düşünşersiň, sorap bilersiň, näme üçin şonu uğradorlaryny diýdi. Şonun jogap sorady. Getir diýdi telefon, berdi, jan etdim. Ol tas serpikden aýdyp da Murat diýilýär. Nirden aldyňyz men telefon? Nirden alymda näme diýin telefon? Näme üçin ol ýumruklar çağan diýdim, Allah Türkmenistany uğradyýan. Näme eden etçek boldy ýaşylyk student ýoldaşlar bilen bir jemgyýet döredip bir arka durmak üçin açyldy bardy. Sen näme üçin bunu diýýän? Ýok diýär, ol otak öldü diýär. Meýletin saýlaw geçirme, gatnaşma gitdi diýär Türkmenistan. Baranyň soňra pasportyny möhledi, uzardylmany şol üçin häzir ýene bir aýdan ýygyna gelýärdi. Maňa gön ýaly söýledi. Aýdym, näme diýýän? Ýygyny berdi diýdim, maşgalasy bar denany. Onu onun yaközün edenekler bu. Yok özüm eyletim gitti. Hazırım geliyor pasportumda. Men şuna deydi. Söz ver yani Murat diye. Ferhat deydi. Çok oğlana bir zat olsa bir yerde geçti. Cogap karşı sen boynuna dur deydi. Yine şu $3000 para soranım şol Murat. Bunun edip veren cenayeti katı ulu. Hakiki şol devlet tarafı, hükümet tarafı açılan celephanı Türkmenistan'ın Türkiye'deki konsolluğunun ve mesela ilçihanasının yıllar boyu ozorlan edilip. Sapar Niyaz devrinin yola koyulanda. Onları şol getirip Türkiye'de sattırıya, ullandırıp sonundan sattırıyaların hani akları belli. Bir aydınçı beylik, semsahi. Esasen mardan daşalan gıygelirler. Bar hemmeci olum hemme şol aňyrda oturan adamlaryň atlaryny çelli bar. Olum hemmeci hana biz goýduk Süleýmanyň defterini. Halkyň onu kelle ýalaňyşlap jogap berdi. Ine edýän zady $3000 almak üçin bir öljek bolup ýatan benneden öz watandaşy. Ine şeýdip ine bu benden ştaýda jaýlar ýalatdy. Ýöne şuň maňa habar berdiler de 10 ýarna adamlar baryp şu taýda garaşyp durur dedi. Bir hosaran gelmedi. Hanımın onu daydalar, hanımın onu yemeler, gayin eneleri mi, gayin tarafı mı? O benden yok artmalıdır ama. Hani bular? Hanımın nasarlar? Erkek köyböklüsü yok Türkiye'de. Bizim köyböklümüz barana da intiham yuvulanak yolu tayyardarlı var. Yine bunun ediyen dadı. Yönü şu Türkiye devletinin bir misal getirecek para halkın koyduğunu desin. Şu bir ýylyň dowamında pandemiýa döwründen geçen bir ýyl 10 kaýarsak Türkiýeden Türkiýe raýatlarynyň 3 adam Türkmenistana ýok boldy. Bir çağa görgüli. Beýle kisem şol ilçihana Türkiýanyň ilçihanasyny işlen o koronavirusdan öldü. Üçüncüsü Türkmenistana şol narkotik jisimler bilen tutulup 15 ýyl iş kesirip türmede ýatan öldü. Yani şolun üçüsünün Türkiye devleti iyiden personalny samalyot uğrup getirip beni öz toprağına jaýlady. Näme bizim Sadat Ereşova bizim emeli vatandaşymyz jenaýatkar mı? Yok. Çağlaryny eklemek üçin ýa sen aýdysyň ýaly şol devletiň büdjetini bular üpçün etmeliler.
yurdun içine kalın. Saklamak için ine işlep yok kesele uçrap ine bolan belki wagtyna şu kesel bilinen bolsa 4-nji stadiýa yetmäkä ine Ýewropada bejerip ýaşap berler. Irak keselinden soň 20 ýyl 30 ýyl ýaşap berler. O, men goňşym 91 ýaşynda 62 ýaşynda aşgadandan rak bolýar. Operasiýa diýerler. Şu 90 ýaşynda. Ana gördüňmi? Seret bu bolýanda Türkiýe döwleti getiripdi. Türkiýe döwletini Aňarky Türkmenistan dolulygyny döwletiň etmeli, hökümetiň etmeli işini, borjyny, sosial kömegini öz boýuna alyp oturan doganlarynaşlar berdi. Ne ýurda girip bilýär, ne de öresini otaq ertip bilýär. Onun yeni tane dünyanın haber gel Orsiyatta da bir yaşadık Roza Babacanova diye. Çok blogundan yankı şol tümör da bizim yakışıklı bilmeydir. Yankı çiş döre şondan yoğulup yaşadık. Yani şonun cesedin Türkmenistan kabul etmeden Orsiyatta yaşıklap jaylamalı. Ne? Ine döwlet diýilýän şol, hökümet diýilýän şol, konsultly diýilýän şol, ilçihana diýilýän şol. Bular jenaýetkärim ulusa tapara. Neme Halmurat bir geň wagt şolar şu taýdaky işläp ýören adamlaryň hatawyna ýaşaýarlar. Şonun habarlary ýok da. Şol görüli hayır adamdan gadanın pulundan Türkmenistan'a gidiyor, o Türkmenistan'ın bir berýän ortaly şolun pulu. Bular da döndüren oğal. Şo halkın pulu, şo taýdaky adamlaryň pulu. Hakiki. O biz öz jelladymyzy özümiz o eklep ýör. Ne gynanyrjy ýerleri şo taý. Bular o taýda oturup Türkmenistanyň bir zadyny çözýän adamlar däl, çözen oklar. Ödüm Türkmenistan'a düşmançılık etmese ýagşylyk eden yerleri yok. Şunu içinde Türkiye'deki nemelerin nemesinde yüzlerine ayda oturuyorlar ben. Neme gelip gitti de bulun yani ilçilerin başlığı oluyor da Dışarı İşler Ministeri. Etişkir yani Raşit Meriyet. Gelip ne Türk nemelerini oňurgosu diýip onu bilýärler de arlak diýär. Yani Azerbaycan bilen yani şol hadardaky problemini yani çöden ýalak bolup o berde wada beren bolup eýdip onuň gidibem ortlar bilen aňlaşýarlar. Şo Serdar diýen ýatagy ortlar asfaýyp etmelimiş. Ne bular hiç yankı gerek yok da. Ne özlerini, ne blok strukturlarını ödem şu halkın hatawyny ýaşap ýörler. Ne Türkiye'deki neme yankı falşiwy manet çykdan nemesinin demelini kardyny ýerde diýerler. Türkmenistanyň ilçihanasy, onuň konsultwasy şu uly abarot bardyr. Ayda 200-300 milyon. Onun üstüne beýlek transitlerim gidiyor. Şolong hemmesini kardinir edip oturan ödem döwletiň daşyndan aýlanýar. Döwlet nemesinin içine giren ok şol tücari nemelen. Hiç birim. Ne konsultwa bilen pasortwa ilçihanasy Türkmenistan'ın. Yurdun içinden çiğmal bilen dine pul çıkarılıyor da dolar. Olara mizan var. Pul berden aýlanýar. Tölenende de berden tölýärler. Eýle dige mal diýär da. Ondan haýsy döwlet bolşy bolar ýalar. Haýsy millet tapylar. Ana dünkü demede şo ölen gyýda da men nimet beğendim de yani can ediyorlar kemine. Men birinci dereceli hosar ödüm konsultasyony can ediyorlar. O şo 4 telefonun 4 ýetkeşik telefonun. Onu başka da eden zatlar var. Yerden ayda oturdu olun ben
Ken üns vermedim. Oy adamlar dedim bir arkayın ölüp o dünyada gidip bilen okulur. Ödem şol hosarına korkutup dururlar da. O hosarına da yani kosar diyen ayalam ben yetim çağırma deme deyip bir kaymundan o öyüne pul öğretip biyorduk da kömek edip biyorduk da. Bahira. Bular ne hilek millet bolup dururlar. Korkuyun aşağında. O ölsünü eye çıkıp bilen oğa. Sen ölüyüne eye çıkman sen korkudanlarını ne emed? Ne hilek onu taşlap bilen. Bular korku diyamışsın can edip yine şu taydan ayırtmadan şu demeden YouTube'dan biz yankı gömülecek yerinden yeri iptal ederiz. Yani Akkad ettiririz diyedim. Onun için ben Türkmen illeşlemi düşündürecek olayanım. İlçihanağın işgari, konsultuvan işgari. Yani derüvededen, yani konsultuvan ya ilçihanağın derüvedesinden daşına çıkan minudundan hiç kimdir. Bir Türk vatandaşı alaktır. Onun hiçbir hukuku, hiçbir nemeti yoktur. Dine Türk vatandaşı ala kanunun içindeki adamlardır. Size ne emri, ne demri, ne hükümiyet diyendir. Olur ne oldu da şu yani teritoriyanın içinde yani Türkmenistan'ın hakkı ala kol bölülerini duyup bilirler. Daşına bir adım eden son hiç kimdir. Atı da olsa. Ya şunu bilin, o neyden korkup diyorsunuz? O korkup ölüyünü taşlap olma da ne hilek millet olur bütün edebini, tertibini, değerini, desturunu değildir. Bu ne dire, ne öyle hiç zat yok burada. Ne o ilçhana daqılıcan edip kosarlarını näme diýene ki? O şu barp görmän o tabi özümüz gömersipdir, jaylar syna gömersip. Şem haram ölünmälim gömülýän da ýöne adam insana beýdimek bolanakdy. Gömersip özümüz. Onu mu etmendirler? Yo, olam etmendirler. Ama onka onun aşmutlarını bana yiritler zannetti. Hamra da diyor, ola gelmese özümüz kosarlyk eder. Ay ursadarlardan edin yiritler dedim. Näme diýene? Yerin üstüne garman boladı. Nemede de yazıptırlar yalan ölmeyenler deyip koment dedi ya da. Özüm konstitudun ya diyor. İyidarladık. Ayıp inemesin. Ay hana Wraçdan beri zakul çenesi. Hana suraty diýerligini gorkasylyk şoraya biz bilen çyksyn. Onu men halkyň öňüne çykyp ötünç soraý. Gorkasylyk diýerligini bilen. On barlap gördüler o medisina spravkasyny giýje. Hakykatdan şu spravka doktorlar tarapyndan ýazylan spravka. Yok ölmedik adamı öldü deyip görür ya adamlar da hem işini. Başka iş yok mu? Murat. Yok o zenan mağarada var. O zılrağım sonundan bir 3-4 ay ozalım şaymı, ya kaymı. Şolar ýaly şol kömek sorap halka ýüz tutupdyr da şol kanser keselim var bejerme kömek edin. Şo $3000 diýeni belki şo pul ýynamak üçin maýdandyrlar da onu ýöne aýdanlarlar o taýda ilçhana pul tölecek bolýasy. Ýöne şo bejerge diýipdir da ýöne 1000 diýagna 2 ay mundan ozalaydypdyrlar da sen utorýan diýip. Şo pullar ýyrnap ýurda aşak bolup edipme ýa. Ne bolýanlar. Bu bir ýa-da utorşygyny ýermede. Şu bizim kommentimizde. Şu yurdun daşına çıkan $3000 tölepdir ede. Nämjin yurdun içine girmeli bolan $3000 tapana akmadı. Teret tapana. Tapara. O näşay bar hassayatan adam. Hani oğlum kakı geldi çıkardı gördün mü? Yüz göz çeşini operasyonu. Özün şu halkın kömegi bilen ne şumal diýri ýaşap ýaşaýar. Her kişi şoňa öz goşandy, näme goşanmaly ene şol ýigit şol Tanrı ýalkasyna ýaşap. Biz bir millet hep näme başgaça düşünje bolsa, men şolary düşünüp bilemem asla. O ölüsüne eýerlik eden ar. Onu näme diýip bile diýersine eýerlik etjek. 30 ýyl oturardylar bular bu milleti de bira. Oturupdurlar Murat. Men şolary başda däm etmeliyip aýdamda adamlar näme görýärdiler? Siz özüňizi düşürüp ýakarsyňyz.
Entägem biz köp zady aydam zok da. Ya yuwaş aydiyat aýtsagam. Ya bulon diýen zadynyň aňyrtynda aşagyndan çykyp bilmeýärler. Tohum tiýiji bilen hem çykyp bilmeýärler. Ýok. Ana şuňa hyzmat edýänem giden türkmen bar. Almurat. O men biri minister diye, men general diýen var. O men prokuror diýen var. Aňam ýok, üşügem ýok, o beýinem ýok. Türkmenistan edil jygyrlyň kanunlary boýunça ýöredilýär-de. Jygyrlykda da bir düzgün tertip bar. Buna wapça başyna gören. Şol ýeme aýdýar ýa-ki bu kanun ýokdy, düşünje bar, oğurlanky, paniýatsy. Ine şol paniýatsy bilen dolanýar. Bu paniýatelerim ýok da. Ýöne paniýatelerim şol ýokardaky şeýse paniýaty bar bolmady da kalyn. Ine öňünde iki satdan salam. Gemede lar ýokdy, işläp ýören adamlar bular. Yani gökler ýokdy. Şolar ýolun işin bilerligine men anam ýok. Ýok, nadar çüýrük diýeni tekiwalarda yani çübürek satyp ýören. Ene Türkmenistanyň iň baý edenli adamsy nadar çüýrük diýer. Yani demen giýewsi şol aýgyr geliniň adamsy. Däme şu adynam Gülnava. Gülnawa'dyň adamsy. Ödem tekwadyryň niýeretinde diýende soradym men. Şo taýda yani pirojy satýan, çübürek satýanmy şolary ýalyk bir näme açypdyrlar da. O ben öň tanıýadym ýok diýdi, sizden soňky çykanlar diýdi bular. O 60 ýyl 59 ýyl doglan. O näme? Ne Türkmenistanyň ykdysadyny şolar döründürýär. Çübürek satyp ýören. Öňkü demelerim arkadaglaram unitat urlap ýören. Ana mine ähli ykdysadyýetim hem şolar alt ýapyňam, üst ýapyňam, investisiýam şolar, ilmim, medeniýetiň hem şolar. Olaň nemelerini de atlaryna görseň Almurat ýürek bulanç. Köşklerini gördüňe onuň uğradyr. Ýene onu o videonyny goýdyr nesip bolsa bu nerti. Ýene de bar. Hudaý saklasyn. Umurdur ýaly. Bir-birine ýaryşyp şo ýerlere. Asla bilen ýa meslikden ýa gözüniň öňüni ýorka alypdyr sapara. Döwlet ýok, Almurat. Şo öň ýok, biz ýa Sowet nemesi ýykylan soň bu zatlara düşünmeýändirse. Bunu Orsun gamçysy bilen saklanan sistemde Serdanyň soň lagşady ýerine de oturduran zat ýok. Bol. Ene şu ýetimçe diýdiler, o ýetimligi gören ine halkyny gülýär saklar. O bilgi gerek, Almurat. Ol ýetimliginden, arastalygynyň, hapalygyndan demede bilgi gerek, bilgi. Bilmeýän hiç zat edip bolýan nädir? Hiç ýerde de. O döwlet guruluşuna düýbülen. Şu halkın gözüne şu atılan çöp, şu manipülasyon men şuna diýerim. Bunu manipüler etjek bolup o arasda bu hapa bilgiň ýok bolsa sen ogurlanyňdan hem kän delil edip bilýän. O bilmeýän hiç zat edip bolýan näler, ol adamlaryň hiç zat bilmeýäni ortada. Ýolun bar bilýän adamy anlamak. Hawa. Anlamak, onu bilýärler. Adamın, insanın psikologiýasyny öwrenipdirler. Şol ýa-ni psikola berilýän ilim şo bolmaly diýipler.
Ama adam ne edip yaşatmalı, ne edip hormat koymalı, ne edip bir millet, devlet olmalı, bir düşüncelere kurmalı. Yok, yodun aydı vatın da para. Yok da şu devletin için. Yok adam. Public demedik kamu kuruluşları var da yok şu bizde. Yani şu devlet bolya şu public demeler. Beyleken hükümet bolya. Şunu menden gaýşa ýigitler aýdyl goý emessin goýjuşun tabliça formada public çyzyp berdiler halk oturup arkaýyn düşünýär. Yörüte edecek bu arada peridat edecek. Sebäp onu kimi söz bilen aýdanyz bilen gulak gören göz denilmez eşden gulak tapawdy kenni. Eşden denilmez gören göz bilen ýetek. Men şoň üçin gözü bilen görseler şo tabliçany elbetde adamlar alyp çykar onu. Yo, biz onu yaka o däl üstünde düýüpli işleýär Salmurat. Bizim döwlet gurup beren adam däl. O ýöne gurba üçin bir zat öwrenmeli, ondan öwrenýär. O hem bizady bilip beren adamam däl biz. O döwlet gurma netmem ýokdy. Ulokan ýöne üstümizde galy bunu adam ýalak aşağıdan çykmalylar. Biz on ilki etmeli dağıtlarını hem yani ağırlı vavalı nemelerinin ahilek çözülmeli o arada hem o arada gepleşikler eder. Tak. Gezip barsan. O başka sorun var mı Halmurat? Onu şuurlukça tamamen doğruken vatandaşlarımız yatıtmayla bir saat bolup barýar ya. Bol ya Halmurat şeydi badar günleri nemet bizi kıyıka otur. Bollar adamların deyince almalar tapara. Yeme Tanrı halkının tapara edip oturan işlerinde yaşlar bilen vatandaşlar dedim sağ oturun. Eden duygudaşlarınız için Yoğurun vatandaşlarımızın zay cennetten malsın ahireten. Gelip durdurmuş. Şu da atlamak üstünden geçerim elbette bir gedekli çençedir. Yani. Öz ölsünden tüskünüp korkup hükümetten en şütayda sonra var da ben gön dindik birini sen dedim Hudaydan okuyam, Allah'dan okuyam veya kurban kurulun dedim sayılır bir ikiden bir yerini. Ben üstüme beylik dağıttım. Halk bu derece korka nemetmek neme gerek? Şöyle. Bu arada. Bolyanı sapara. Vatandaşlar sağ oturun. Sağlıklı görüşelim. Sağ olun.